zalim adam qavgulasın. Zalim adam, Hudaydan daş adam bir adamı evyet berjek bolsa, zulmetjek bolsa, meselen ayallygyna, ya zinanasına, ya erkek doganna, ya başga bir hemkarına, ya şerigine, ya her kim bolsun, birini evyet berjek bolanyny eger bilse, şol tarafın tanışykan yok, şol tarafın dogan garyndaşy yok, taýfada bir arka boljagy yok bolsa şoňa kärrek eda berýärdi. Näme diýip? Betbaxtyň habary yok ki, yadyna düşana gafil on Hudaý badygyndan. Taýfasy yok bolany bilen, ya meselen barıp bir sowatly adam bolup ýortup hakyna berjek adam ýokmuşdyk, datga barıp hakyny aljak adam ýokmuşdyk, sowatlysi yok, bilýäni yok, ya bir zatlardan bidarmyşdyk tarap, şoň şojurdygyň bildiğiçe azandy kän berýärdi. Her haçan bilse tarafın içinde var, verenrak, dayawyrak, akyllyrak bolsa bir de azatyn kesaýa. Faqat şu tarapdan hetafyn çyk. Hazreti Bilal radıyallahu anh taýfasy yok, dogan garyndaşy yok bolansaň, maňa azat kän beripdirler zalimler. Habar yok, muny yaradan baki. Zurada er piş mirebet bama, ba Huda bende gaýpdan närebet. Zoruň maňa ýeteni bilen meni yaradan Hudaýa zoruň ýetmez diýipdir. Zurad er piş mirebet bama, ba Huda bende gaýpdan närebet. Zur mendi mekun ber ehli zemin ta duaý ber asman närebet. Ýerdäkilere zorluk etme diýipdir. Bir wagt bir göňüň aşyn betdogam uçup gidamasyn diýipdir. Yaradan baki zalim adam ne dip yadyna salmalar, dogan garyndaşy ýortçygy bolmany bilen şonu yaradan aba hakyna berjek beýik Allah balki. Ondan şerim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gün owadan duasyny güne ertide Peygamberimiz şunay diýmişdi. Allahümme inni a'udhu bika en azlima aw uzlama aw adilla aw uzalla أو أزل أو أزل أو أجهل أو يجهل علي أو أعتدي أو يعتدى علي. Hudaýa dawanda. Men faqlawarı bir adama zulmetmeýin. Bir adam maňa da zulmetmesin. Hudaýa men faqlawarı aýagym taýamasyn. Bir adam da men aýagym taýdyramasyn. Hudaýa men faqlawarı ýolumdan adaşamaýyn. Bir adam da meni adaşdyramasyn. Hudaýa meni saklawarı birini bir azalyk hep aýdamaýyn we bir nefer de maňa azalyk hep aýtmasyn. Hudaýa men bir neferiň hakyny tajawuz edamaýyn we bir nefer de men hakyma tajawuz etmesin. Güne ertide aýtýarmyş. Idinden aýdýarmyş, Hudaýa meni sakla en ektesibe hati'eten aw zemben la tagfiruhu. Hudaýa meni sakla bir günahy edamaýyn, bir iştiway edamaýyn ki sen Hudaý şu günahını geçmeyen bolsaň. Ýalky dogan ýydy haş. Hudaýa bir nefere zulmetmeýin, bir nefer de maňa zulmetmesin. We bir günah edamaýyn ki sen Hudaý şu günahını geçmeyen bolsaň. Şu jürek günaha murtekip bolamaýyn diýär. Be her hal awwal qidýer salmalladymda zalim adam Hudaýdan gafil bolup, habar ýok Hudaý Taala oň hakyny heýwere eberjeginden. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de dua edýärmişdi. Zalim de bolmaýyn, mazlum da bolmaýyn.